Türkmen mediýasy 12-nji awgustda Awazada 1-nji Hazar ykdysady forumunyň soňundan guralan uly konserdi görkezip, Türkmen prezidentiniň öz agty bilen aýdan aýdymynyň fonuny onuň Rus premieri Dmitri Medvedew bilen arasyndaky dostlugy aýratyn üns çekdi. Bu aýdym bir näçe günden dünýä belli Amerikan satirikler tarapyndan ýaňsa alynıp, Türkmenistanyň awtoritar rejimiň dünýäniň esas hakym mediasyna çykmagyny öz roluny oýnady. Emma Türkmen mediasy 4 ay içinde Türkmenistany ikinci gezek gelen Rus premieri bilen nowatdaky alaway diplomatiýasy üstünde gazanylan üstünligi aýratyn basym bermäge çalşan ýary görünýär. Azatlyk radiosynyň Merkez Aziýa ýurtlary boýunça eksperti Bruce Panner'in pikirçe, töwereg barha çolaryan Türkmen hökümeti inni orsiýet bilen Türkmenistanyň dostlugyny görkezmek isleýär. Well, the Turkmen government wants to show that Russia is now a friend of Turkmenistan's. Şol wagtda Panner Türkmenistanyň münnäň oňyn bir taraplyk siýasatyna duglanyp, orsiýetden özüni 20 ýyldan gowrak çetde tutanyny, hatda Rus generallarynyň Owgan şerhedine näk ýagdaýlar bilen bagly eden tekliplerine hem häbermenligini ýatlatdy. 10 ýyl münnäň dören gaz dagwasyndan soň Rus türkmen gatnaşyklary gowy boldy diýip aýdyp bolmaz. Emma o döwürde gazyň wahasy gowdy. Hitaýa we Irana satylýan gaz Aşgabatyň Moskwanyň täsirini garşy durmagyny şert töredýärdi. So they were able to resist Moscow's influence to a great extent. Sebebi Türkmen hökümetiniň ol wagt maliýe ýagdaýy gowrakdy diýip Panner sözüni Aşgabatyň häzirki ykdysady kynçylyklary, Hitaýa satylýan gazyň esasan bergileri üzmäge garşylanşy barada gurrun bilen dowam etdirdi. All this didn't escape the attention of the people in the Kremlin. Bularyň hemmesi Kreml'däki adamlaryň nazaryndan sapmady. Olar Türkmenistanyň hakykatda dostunyň ýokdugyny, ýurdun ýüzüýiz bolan ykdysady kynçylyklaryndan çykmak üçin başga kän ýolunyň galmanlygyny gördüler. Inni Moskwanyň Türkmenistanyňky ýagdaýlary täsir etmek has aňsatlaşdy diýip ekspert aýtdy. Ýewropa Birleşiginiň resmisi Transhazar barada özüniň mediada siýtirlenýän sözlerini ret edýär. Ýewropa Birleşiginiň resmisi Transhazaryň gurulşy boýunça Birleşik bilen Türkmenistanyň arasyndaky gepleşikleriň täzeden başlanýanlygy barada özüniň mediada siýtirlenýän sözlerini ret edýär. Ýewropa Birleşiginiň Merkez Aziýa boýunça ýürüýte wekili Peter Buryan, Awazadaky 1-nji Hazar ykdysady forumuny 12-nji awgustda eden çykyşyny aýdan sözleriniň mediada ýalňyş siýtirlenýändigini aýdýar. Regnum habar agentliginiň we Stratfor geosyýasy maglumat merkeziniň neşirleri we beýleki käbir habar saýtlary Awaza milli siýasatçylyk zolugyny geçirilen 1-nji Hazar ykdysady forumuny Ýewropa Birleşiginiň resmisiniň Transhazar boýunça Ýewropa Birleşigi bilen Türkmenistanyň arasyndaky gepleşikleriň täzeden dikeldilýändigini aýdanlygyny habar berdiler. Buryan 14-nji awgustda Twitter sosial ulgamyna paýlaşan maglumatyny özüniň mediada ýalňyş siýtirlenýändigini aýtdy. Onha meniň aýdan anyk sözlerim: men energiýa hyzmatdaşlygynyň dürli ugurlary boýunça Ýewropa Birleşigi bilen Türkmenistanyň arasyna 2019-njy ýylda gepleşikleriň güýçlendirilýändigini aýdýanlygyma şatdyryn diýip Ýewropa Birleşiginiň Merkez Aziýa boýunça ýürüýte wekili Peter Buryan sosial mediada paýlaşan maglumatyny aýtdy. İlki peýda bolan media maglumatlaryny ýürüýte wekiliň forumuna eden çykyşyny Hazar üstü gazy geçirji taslamasynyň gurulşyny Ýewropa Birleşiginiň gatnaşmak ähtimallygy barada Ýewropa Birleşiginiň Türkmenistan bilen gepleşikleri ýygjamlaşdyrmak boýunça tagalla edýänligi hem aýdylypdy. Türkmenistanyň döwlet ýetirligindäki köpçülikliň habar berişleri işçileri Ýewropa Birleşiginiň Merkez Aziýa boýunça ýürüýte wekiliniň forumuna eden çykyşy barada habar bermeýär. Halkary mediasyny wagtal kinaýa ýaňsy bilen agdalýan Türkmen rejimi barada soňky günlerde efire berilen satirik gepleşiklerden soň Türkmenistanyň ýaly ýuwaş zulümkeşligiň gülerlik mesele däldigini aýdýanlar köpelýär. Bloomberg neşri 15-nji awgustda bu mesele ýürüýte makala bagyşlady. Neşriň pikir bölüminde çap edilen makalanyň awtory Leonid Bershitsky Türkmenistanyň ýaly ýuwaş zulümkeşleriň gülerlik mesele däldigini ýatlatmak bilen John Oliver'iň degişmelerini bir gapdala goýsak, ýurdun gülkünç giýinesi rekordlary onuň toksik ýagny zäherli däldigini asla aňlatmaýar diýär. Bir yerde mesele Bershitsky'nin pikirçe Guinness'in rekordlar kitabyna däli eýsem günwatar dünýäsiniň kän gözilmän saklanýan zulümkeşlere çemeleşmesine. Oliver Berdimhomedowy aty aşyk bolmakda aýplady. Onun bäri 3 gün geçdi.
Emma muňa resmi reaksiýa bildirilmedi diýip Berşitski ýazýar. 2016-njy ýylda Türk prezidenti Recep Tayyip Erdogan bilen şuňa meňzeş waka bolanyny ol gedek geçiler bilen ilteşikli. Erdogan Nemes sortasynda kanun esasynda çäre görülmek üçin bir topar tagalla etdi diýip makalada aýdylýar. Başgaça aýdylanyny Berdimuhammedow Hataýa gaz satyp hedil edip oturmagy kaýyl. Ol siňegi hem anjatmaz diýip awtor soňra munyň edil beýle däldigini ýatladýar we bu sözünde türkmen türmelerindäki syýasy tutsaglary diýri tenni gaýdylýan 120-den gowrak dissidenti delili getirýär. Şol wagtda awtor türkmen prezidentiniň öz ýylatyny edýän sütemleriniň hiç kimiň iş däldigini, sebäbi onuň başgalaryň işine gatnaşmaýanlygyny belleýär. Berşitskiň pikirçe bu hili ýoş diktatorlaryň dowam etmegi olar beýle az hem däl. Günwatar sanksiýalarynyň esasan bähwitler bilen baglylygyny, gymmatlyklar bilen baglylygyny suwd edýär. Türkmenistana garşy hiç bir sanksiýa giridilmedi. Onuň Birleşen Ştatlar bilen hem iňgiler tutulýan ýurt hökmüne sögda alalasy bar. Oliver Berdimuhammedow ünsü çekip dogry etdi. Ýöne bu diňe gülkü üçin bolmaly diýip Birleşen Ştatlarda ýerleşýän Bloomberg neşriniň 15-nji awgustda çap eden makalasynyň soňuna aýdylýar.